Ya döňür üýtgedin, ya da adamlar. Herkim öz nefsine yeňilip barýar. Mukaddes saýylýan söýgüň gymmaty şagan oýunçugyna deňelip barýar. Toý ýasyňa tanyşylan er gelerdi. Kyn günüň ýanyňa dostýar gelerdi. Bolmanda gapyňdan howasar gelerdi. Dogon garnaşam kemelip barýar. Namardy käneken dünýäň merdinden kyn işler düşürdiler gerdinden. 200'lü yalançylaň derdinden sadalaram ýüpsizdeňilip barýar. Öňler ähli zadyň bardaçylygy geçýän günleriň hem gaçdy gyzygy. Inni adamlaryň adamçylygy adamdan özünden öňülip barýar.